Ol gyz ýene aglaýar, ol gaty görüp gitdi, oglanyň agyr sözlerine oňa derman ýok, derdini ýeňletmäne oňa dözüp bolanok, göz gerek seretmäne. Ine daň atdy oýandy gyz, umydyny baglap ol gyz jaň edýär oglana salamlaşmak üçin bu gün ýüregi küýsedi ony oň söýýänligi hak bütin gije gelmedi ýöne oglan öýde ýok hiç kim jogap bermedi oň aýlaýan jaňyna Keýpi gaçdy ol gyzyň, niredekä oň taýy, Derrew eline jaň edýär, ýöne oň elem öçük. Bütin gije keýp astynda ýatyp galdy ol içip. Göwnüne hiç zat gelmedi, ynanýar ol oglana. Dostlary bilen gidendir, ýöne näme üçin aýtmady. Ýöne şu wagt oglanyň näme edýäni belli däl. Bütin gije şu sorag aýrylmady kelleden. Ine gün ýaşdy oglan, dolanyp geldi öýe, baglanypdyr akly. Şeýtan gyzlaryň oýnuna özi jaň etdi gyza. Ol gyz muňa begendi, ýöne bul begenjini bildirtmedi oglana. Bile gezmek diýen zat ýatdan çykan ýalak boldy oglanyň kellesine. Ýene şol pikirler geldi, puly kän ol oglanyň. Birazrak azaýyn, elimde maşynym barka gyzlar bilen gezeýin. Ýaşlygy öz elinde, hiç kimi diňlemez. Indi düşündirseňem hiç zady aňlamaz. Sen nirede bu gün? Sensiz ýüregim gysýa, men bu gün öýde bolmaryn, Jaň ederin özüm barsam, maşynynda erbet Gyzlar bilen oglanlar, günde keýp bilen indi Geçirýär öz wagtyny, ýadyna salýarmyka bir öz söýüşýän gyzyny Oň mylaýym söýgüsi, oglan üçin azdymy Gyz bildi bu zatlary, oglan ýalan sözleýä Nädip aldap borka diýip bir çykalga gözleýä Bolýala, kelläm agyrýa, ertir gürleşeris. Duşýan ýerimize bar, hökman görüşeris. Ertesi gyz bardy duşuşyk bellenilen ýere. Gelmeli wagty geçdi, iň soňam garaşyp dur. Çydaman bardy oglanlaň üýşüp oturýan ýerine. Seretse dostlary bilen keýpi azaşyp dur. Gördi gyzyň gelenini, ol ýanyna barmadam. Gyz öýkeläp gitdi, oglan ýerinden galmadam. Gyzyň özi utandy. Oň dostlarynyň öňünde gyzyň aglasy geldi. Ýara galdy göwnünde, saklanyp bilmedi gyz, gözlerinden ýaş akdy. Oýlanyp aglaýar ol, bolan zatlary hakda. Köşeşip ugranda ýaňy geldi oglanyň jaňy. Şeýdip sowaşyp başlady duýgulaň soňy. Men indi ýadadym, islän zadymy etjek. Sen düşünmedik bolýaň, özüň sögüşesiň gelýär. Gyz gürlemän durdy. Ýene-de oň keýpi gaçyp, Eger meni islemeseň dört tarapyň açyk. Ine bu gün agyr gün, öz ýaryňdan aýrylmak. Ine bu gün diýildi, göwnüňe degjek sözler. Ine bu gün eşdilmedi süýji sözleriň hany. Ine bu gün soňlandy bu duýgularyň soňy. Ine bu gün agyr gün, öz ýaryňdan aýrylmak. Ine bu gün diýildi, göwnüňe degjek sözler. Ine bu gün eşdilmedi süýji sözleriň hany. Ine bu gün soňlandy. Bu duýgularyň soňy Ye Beat täzeläp beren MB Records Nakem minnetdar Pursatlary surata düşürýän Dolanay Production oglanlar minnetdar Ýetişýäňiz tüweleme Şul aýdymy aýratynja kesip ýasap berersiňizde.